Assalamu alaykum, hormatly Gyzykly kanalynyň agzalary we mehmanlary. Gyzykly kanal Dinç gününiň habarlaryna hoş geldiňiz. Bugünkü habarlarda täze ykdysady birleşik. Argentina bilen Braziliya umumy valyuta geçmek isleýärler. Gara şokoladlaryň düzüminde ýokary derejeli metal bar. 93 ýaşynda öýlendi. 50 000 ýylda bir sapar. Misirde täze hazynalar tapyldy. Bursadaky täsin bulut. Argentina we Braziliya umumy valyuta geçmek isleýärler. Tutýan meýdany we ykdysady durmy boýunça Günörtü Amerikada iň uly ýurt bolan Braziliya we onuň goňşy döwleti Argentina umumy valyuta geçmek üçin iki ýurduň arasyndaky gepleşikleri başladylar. Habarlara göre bu umumy valyuta ulanmak isleýän ýurtlaryň hataryna ýakynda beýleki Günörtü Amerika ýurtlary bolan Paraguay we Uruguay'yň hem girmegi garaşylýar. Braziliýanyň tutýan meýdanynyň bütün Ýewropanyň tutýan meýdanyndan uludygyny nazarda tutsak, bu täze ykdysady birleşik dünýädäki iň uly ýeke valyuta ulanýan ykdysady birleşik bolup biler. Gara şokoladlaryň düzüminde ýokary derejeli metal bar. Consumer Reports derňewiniň netijeleri şokolad söýjüleriň ýüreginde gorku döretdi. Alymlar 28 sany dürli brendli gara şokoladlary synagdan geçirenden soň olaryň düzüminde agyr metallaryň gurşunyny we kadmiyni tapdylar. Esasanam düzüminde beýleki şokoladlara göre şekeriň az bolanlygy sebäpli köp satylýan bu gara şokoladlaryň düzümindäki metallar adam saglygyna uly zeper ýetirip biler. Alymlaryň aýtmagyna göre artykmaç derejedäki gurşunyň we kadmiyniň ilmegi adamlaryň nerw sistemine, immun sistemine we böwreklerine ziyanlydyr. Bu açyşlardan soň alymlar bilen geçilen duşşukdan soň şokolad öndürüji kompaniýalar şokoladlaryň düzümindäki metallary azaltmaga söz berdiler. Awataryň täze bölümi 6 hepdäniň dowamynda iň kän seredilýän film bolup birinji ýerde gelýär. Kanadaly kinorejissor James Cameron'un Avatar The Way of Water, ýagny Avatar Suwuň ýoly adly Avatar filminiň ikinji bölümi eýýäm 6 hepdäniň dowamynda iň kän satylan film bolup gelýär. Köpçüliklerin habar beriş serişçilerinin habar vermegine göre bu film 6 hepdäniň dowamynda 2 milyard dollarlyk bilet satmagy başardy. 93 ýaşynda öýlendi. Amerikaly kosmonaut Edwin Buzz Aldrin Facebook'ta uzak wagtlyk söýgülisine Los Angeles'te geçirilen kişijik tabarada öýlenendigini habar berdi. Edwin Facebook'ta köpden bäri söýgülim we ýoldaşym Dr. Anka V. Ford bilen durmuş gurandygymyzy begenýärin. Los Angeles'däki kişijik bir tabarada nikahlaşdyk we ýetkinjekler ýaly tolgunýar diýip ýazdy. Neil Armstrong bilen bilelikde aýyň ýüzüne ilkinji ayak basan adam hökmünde tarih töreden Aldrin öz toýuny 93 ýaşda bolan gününde bellendigini hem habar berdi. Asmandaky täsin bulut. Geçen hepde Türkiýanyň Bursa şäherinde ýer bilenden asmanda täsin bulut peýda boldy. We ol peýda bolan buludyň videosy we suratlary derrew sosial mediada paýlanylmaga başlandy. Sosial mediada her kim ol buluda özüçe häsiýetname bermäge başlady. Kimsi din bilen baglanyşykly edip oňa ahir zaman alamaty diýse, beýleki birisi bolsa, onuň başga planetalardan gelen näbelli uçýan jisim bolmagynyň mümkindigini aýtdy. Emma İstanbul Teknik Üniversitetiniň professory Alym Orhan Şeniň aýtmagyna görä, şeýle buludyň howanyň ýagdaýynyň ütkejegini we käbir seýrek halatlarda bolsa ýakynda boljak ýer titremäniň habarçysy bolup biljegini mümkindigini aýtdy. 50 000 ýylda bir sapar. NASA alymlarynyň habar bermegine görä 1 fevralda takminan bundan 50 000 ýyl ozal ýer planetasyna ýakyn ýerden görünip geçen başga galaktikalara degişli bolan ýaşyl kometanyň geçmegine garaşylýar. Alymlaryň aýtmagyna görä, şol ýaşyl guýrukly kometa
her 50.000 ýylda bir sapar yer planetasyna ýakyn ýerden uçup geçýär. Alymlar 1 fevral güni ol kometany adaty dürbü bilen hem görüp boljakdygyny habar berýärler. Elbetde fevral aýynyň entegem gışdygyny nazarda tutsak, asmandaky bulutlar sebäpli ol kometanyň görülmegi mümkin bolman biler. Ýöne her derdiň bir çäresi bar diýilýär. Ol kometany eýen bir näçe wagt bäri NASA teleskoplary izarlap gelýärler. Beýsiz hem edil şu gün YouTube'da Comet 2022 i3 skopkanyň içinde ZTF Live View diýip ýazsaňyz, şol kometany entek ýerden uzakda wagt hem göni ýaýlymda görüp bilersiňiz. Misirde täze hazynalar tapyldy. Şu hepdäniň 4-nji güni Misiriň paýtagty Kair şäherinden uzakda bolmadyk Giza mazarlaryndaky gazy wagtyrışdan soň gadymy Misir hazinalary tapyldy. Gazy wagtyrış taparynyň aýtmagyna görä, hazinalar bir ýyllap dowam eden gazy wagtyrış işlerinde Saqqara piramidalarynyň golaýyndaky gadym daş gabagyň aşagyndan tapyldy. We takminan biziň eramyzdan öňki 2500-nji ýyldan 2100-nji ýyla çenli dowam eden köne padşalygyň 5-nji we 6-njy newerelerine degişlidir. Gazy wagtyrış işleriniň netijesinde tapylan heykeller, amuletler we gowy saklanan sarkofaglardan başga da 2 sany täze guburyň hem tapylandygy habar berilýär. Misirli tanymal arheolog we şol gazy wagtyrış işleriniň ýolbaşçysy Zahi Hawassanyň aýtmagyna görä, täze tapylan we entek açylmadyk guburlaryň biri Hunumd Jedef adly tanalyan 5-nji neweräniň ruhanysyna we beýleki gubur hem sırlary saklaýjy adyna eýe bolan köşk işgäri Mary adly bir adama degişli bolandygyny aýdýar. Şonuň bilen dinç günniň habarlaryna geçirip oturýarys. Eger siz şeýle ilmi, şahsy öz şahyndaky täzelikleri dinlemäge halaýan bolsaňyz, onda kanala agza bolun, like basyň, tesbir ýazyň we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Indiki dinç gününde görüşýänçek, hoş, sag bolun.